Dostumy, iň ýakşy setirlem diňe sen hakdy. Olary men mertebäňe bagş edýän. Sen şeýle artykmyç, şeýle wepaly, her sözüňi ýüregime nakş edýän. Megerem iň ýakyn zat dostu tapynmak. Ondan da kyn saklap bilmek şol bagty. Wepaly dost bilen ýaşalan ömür behişden zyýatdyr, ay günden ýakdy. Sen dünýäme täze nagyş getirdiň. Süpürdiň diýdämden gamylygy bary. Mehriň bilen melhem bolluň, nur bolluň, mehriň bilen açdym söýgini ýary. Goja daglaň belent başyny göremdi, arkadagym bolup düşýän ýadymy. Sen dälmi, ejizläp elebirän çagym hydrata ýaly ýetýän dadymy. Sen ýylgyryp, dostum giň ol diýeňdi. Gaýgym peselip bir gez beýgelýän. Ýa-da gamhor galyp gussa batanda bir gezek diýrelip bir gezek ölýän. Adamy söwerýär perzendem gerek. Gerek ene ata dogan garyndaş. Ýöne bu ömrümde sen ýeriň başga. Dostsuz geçen ýyllar puçdur ey gardaş. Ýakşy dilek bolsun baky hemramyz. Dostlarymyzyň güler ýüzi solmasyn. Diri günde adam ogly ylaýym. Dostundan aýrylyp ýalňyz galmasyn.